Durmuş problemalary gepleşigimizi dowam edýäris. Bu hatda ildeşimiz Çary Çaryýew şeý diýýär, Kir ýuwýan maşynymyz içine nakip ýygnaýar. Her aýda ussa çagyrmagam iş. Şony näme etmeli? Çözgüdi ýokmy diýip soraýar. Çözüp bolmaýan mesele ýok. Başga bir ildeşimiz Batyr Tagan şeý diýýär. Arzan eşik almaň, çalt zaýalanýar. Iki gezek ýuwsaň, zyňaýmaly bolýar. Şony hemme kişä aýdyp beräýiň. Bor, häzir, has düşünikli edip aýdyp bererin. Bu hat bolsa, Sapar ussaň aýaly Sadap gelnejeden gelipdir. Hemme zenanlaryň dykgatyna, maşyn bejerýäne baraýmaň. Ýagly eşik ýuwarsyňyz. O-da aýrylmasa, Urşuň başy şondan başlanýar diýýär. He, uruşmana bahana tapdyň. Başga bahana tapmadyk ýaly. Heý. Bu illeşimiň problemasy nämeka? Ýagny men karate gatnaýan, derläp kimono geýip urşa çykamda garşydaşym uruşman basyldym diýip gaçyp gidýär. Şoň sebäbi nämeka? Birinji, Çary Çaryýew, ine seň problemaň çözgüdi. Güneş, Nakipem ýygnanok, ussa-da gerek däl. Ikinji, Batyr Tagan, arzan eşiklerem Ariýa ýuwsaň zaýalananok. Gabat gelen sodaňa eşik ýuwsaň, eşiksiz galarsyň. Sadap gelneje, sen agamyň ýagly eşiklerini sar soda ýuwup gör. Şonda uruş bolýamy ýa agam size sag bolsun aýdýamy? Göreris. Eý, karatist, sen kimonoňy diňle. Aria sport soda ýuw. Dagam derläp kimono geýip uruşmaga çyksaň, uruşjak däl diýerler-de. Baryňyz problemaňyz çözüldi. Ýene-de duşuşýança köp sag boluň.